Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının yıldız teleynamesi gepleşiginin mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylar. Size 8 mayda yıldız teleynamasını nämelere garaşýanyny gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň Ata Vatan TV YouTube kanalymyzdaky yıldız teleynamasy gepleşiginden daşlaşmaň. Hormatly tamaşaçylar. Teleynama bu ynanç däldir. Bu ýöne siziň wagtyňyzy hoş geçirmekdir. Iň esasy ynanç siziň özüňizdedir. Hamal, guzular. Günüňiz şowly geçer. Haçany ýokary işçilik görkezseňiz. Egerde günüňizi dyn jalmaga sarplasaňyz, onu gowy geçmez. Bu ýagdaýda alamatyň wekilleri uly pursatdan mahrum bolarlar. Sowur, öküsçeler. Bugün gyzykly dyn jaşy geçirerler. Olar maşgala agdalary ýa-da öýde geçirerler. Emma olary iň ýakyn dostlarynyň öýüne gitmek has gyzykly bolar. Meýnamalaryňyzy soňa goýun. Eger şeýletmeseňiz, siz hakykatdan dyn jalyp bilmersiňiz. Jowzak, ekrekler. Günüňizi dyn jalmaga sarplamaň. Eger şeýletseňiz, uly meýnamalaryňyzy amala aşyrmakdan galarsyňyz. Emma özüňize rahatlyk bermekden hem gaça durmaň. Bugüni öýden daşarda geçirmek has gyzykly bolar. Seretan, leňeşler. Bugün alamatyň wekilleri baş aýlanýan romantika garaşýarlar. Şeýle bolsa, ýaltalykdan daşlaşyň. Özüňize seredin. Geýiniň we daşaryk çykyň. Ýoksam, bagtyňyzyň ýyda süýşmek howpa awanýa. Efet, ýolbarslar. Efetleri bugün dawa salmak has aňsat bolar. Şonuň üçin daşky gyjyndyrmalaryň sanyny azaltmaga çalşyň. Ýakynlaryňyza bir azajyk ara kesme gerekdigini, size wagtyň gerekdigini, hemde bir azajyk ýyda süýşürmeli meýilnamalaryňyň bardygyny mehirli we mulaýym düşündiriň. Sünmeli, gyzlar. Bugün üçin meýilnama düzmäň. Tewekkelçilik gaty uludur. Ähli zadyň başdaky siziň isleýişiňiz ýaly bolmagy gahmal. Emma muňa gaharlanmak gerek däl. Özüňize inanyň. Ähli zat siziň isleýişiňizden hem has gowy bolar. Mizan, terezi. Bugün siziň dörejilik okuýuklaryňyzdan açylýan gün. Şol sanda bugün arasalaýyş işlerini geçirmek üçin hem amatly gün. Daş töwerekdäki adamlara siziň näme başarýanlygyňyzy görkezmek üçin uly mümkinçilikler açylar. Akrap, içýänler. Akraplar. Bugün ownuk zatlar bilen meşgul bolmaň. Bugün size garaşylmaýan jaňlaryň gelmegi ýa-da ownuk zatlaryň ýüze çykmagy sizi esasy meseleňizden ünsüňiz sowmagy ahmal. Siz buňa gaharlanyp bilersiňiz. Emma öz içki duýuňyzyň rahatlygy bilen täsirçilikleri ýeňip geçip bilersiňiz. Gowuz, kemanlar. Isleňizi gysyp saklaň. Emma şol tarapy ynanmak hereket edin. Bugünkü meseleleri dogry, ýalňyş ýa-da zerur däldiýen kategoriýalar bilen çözmäge synaşyň. Şonda günüň ahyryna nähili gowy netijeleriň gazanýanlygyny göz ýetirersiňiz. Jedi, owloklar. Bugün siz üçin ýakymly we şowly gün bolar. Emma ownujak zatlar sizi gowy çökgünlige getirip biler. Biraz sabr edin, ähli zadyň has howsy bolar. Dalu, gowalar. Aqwalyňyzy kanagatlandyrmak üçin bir mümkinçilik açylar. Ol mümkinçilik belki täze söýüş gatnaşyklary ýa-da haýsydyr bir hyzmatdaşyň size berjek meýilnamalary bolup biler. Sowukkanly bolup, özüňizi dürsep, netijeleri dogry çykalga tapmagy synaşyň. Hut, balyklar. Bugün deň agyranmy gün. Dyn jalmak üçin amatly, işlemek üçin mümkinçilikleriň känüni. Karar bereniňizde öz duýgularyňyza bel baglamaly. Käbir ownujak zatlara ünsärmeliler. Şonuň üçin erdenden göjüňizi paragaçylykly tarapy ugrukdyryň. Arasalaýyş işlerini geçirmek size gowy täsir eder. Ýoksam, ýakynlaryňyz bilen gatnaşyklaryňyzda kynçylyklaryň ýüze çykmagy mümkin. Hormatly tamaşaçylar, Ata Vatan TV YouTube kanalyny yıldız teleýnamasy gepleşigi siziň gowuňyzdan turandyr diýip umyd edýär. Eger şeýle bolsa, biziň gepleşiklerimizi izlerlemege dowam edin.
hem de Atavatan TV YouTube kanalına agza bolun. Gepeşiklerimizin inneki sanlarına görüşençek hoş sağ olun.